Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan bayaq bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Saudy Arabistany paşalynyň wezipä täze bellänen Türkmenistanaky adatdan daşary dowlat ýarýaçysy Saýid Osman Ahmed Suweýdi kabul etdi. Ol milli liderimize ananç hatyny gowşurdy. Diplomat WhatsApp kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormat prezidentimize ananç hatyny gowşurdy. Hemde ikim koddesiň hyzmatkäri Padşah Salman bin Abdulaziz Al Saudyň hemde mirasçy şahzada Muhammed bin Salman Al Saudyň mehirli salamny we Türkmenistanyň halkyna paragatçyk we awadançyk baradaky arzularyny ýetirdi. Hormat prezidentimiz dostlukly ýurduň dowlat täýärli wekilini jogapkärlik wezipä bellenmegi bilen gutlap, Saudy Arabistanyň ýokary derejeli ýol başlaryna hemde halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi we taraplaryň ähli bolmlarda netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge çalşýanyna esaslanýan dostlukly döwletary gatnaşyklarynyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellädi. Netijeli ýagdaýda geçen duşuň barşyna Türkmen-Saud hyzmatdaşlygynyň bir näçe urlary boýunça pikir alşyldy. İki taraplan we köp taraplan esasda erkinji nowatda bolsa iri halkary guramalarynyň hemde sewit düzümleriniň çäklaryny ýoly goýulan netijeli gatnaşyklar şol hyzmatdaşlygyň putrandyrylmagyna ýardam eder. Ilçi tutuş dünýäde bolşýaly Saudy Arabistanyny da bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk tüýjülükli daşar täýädityny hemde ýurdumyzyň häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmäge oňun çemeleşmelerini gollaýanlyklaryny belledi. Şol täýädat bolsa tutuş Merkezi Aziýada geosiýasy deňagramlylygyň, paragatçylygyň we durnuklygyň möhüm şert bolup durýar. Türkmen lideriniň 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak ýyly elan etmek barada ýöňe süren möhüm başlangyjy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bir başlangyç dünýä birleşigi tarapyndan gollanyldy hemde Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň ýürüýti kararnamasy bilen berkidildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň hemme taraplaryn gollanýany üçin minnetdarlyk bildirip, Birleşen Milletler Romasynyň çäklaryny hyzmatdaşyň sewitde we dünýäde durnuklygyň hemde howpsuzlygyň möhüm şert hökümini ýurdumyzda özüniň bitaraplyk derejesine amala aşyrmaga mümkinçilik berýänini aýtdy. Döwlet başçylarymyz we Saudy Arabistany padşahlygynyň ilçisi taraplaryň diýip bolan hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösdürmäge we täze many mazmunyny baýlaşdyrmaga meýilligini tatbiklap, fiýaty diplomatik hemde tüwda ykdysady gatnaşyklaryň munun meýlekde işeňleşdirjekdigine anan bildirdiler. Munyň özi bolsa iki ýurdun we dostlukly halklaryň beýikliklerine doly alaýyk gelýär. İler tulyan uğurlarda ýödary gatnaşyklaryň geljegi barada içkin pikir alşmalaryň başyna hormatly prezidentimiziň 2016-njy ýylyň maýyna Saudy Arabistany padşahlygyna bolan resmi saparynyň çäklaryna gazanylan möhüm alaşyklaryň ähmiýeti aýratyn bellenildi. Diplomat Saudy Arabistanyň işur toparlarynyň asnaşykly işen gatnaşyklary ýoly goýmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini belledi. Tüwda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Saud toparynyň işem ýöňde goýulan bilent maksatlary ýetmäge gönükdirlenler. Ýalňyç energetika toplamy, tüwda ykdysady, ulug kommunikasiýa bolganlar we beýlik ogurlaryň bir näçesi geljegi uly hyzmatdaşlygyň möhüm ogurlarynyň hataryny görkezildi. Şeýle hem Türkmen-Saud gatnaşyklarynyň möhüm ogur hökümini medeni insan-perwer gatnaşyklary putrandyrmagyň ýören wajipligi bellenildi. Munyň özi ruhy däpleriň hemde taryhyň dowamyny emele gelen ara gatnaşyklaryň amumlygy bilen birleşen iki dogunly halkyň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň putrandyrmagyna ýardam edýär. Burzatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz Saudy Arabistanyň padşahyna hemde mirasçy şahzadasyna özleri üçin istenlik amatly wagtda Türkmenistana tapar bilen gelmek baradaky çakylygyny aýtdy. Taraplaryň alalaşma boýunça taparyň möhletleri diplomatik ýollar arkaly alaşlar. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we diplomat birek-birege iň gowy arzularyny beýan edip, taraplaryň gyzyklanmasynyň hemde iki ýurdun dogunly halklarynyň hoşmeýilli erkisliginiň döwletary gatnaşyklary täze öýdary beýikliklere laýyk gelýän derejä çykarmaga ýardam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň ilçi habarşamyda şeýle urun berdi. تشرفت اليوم بتقديم أوراق اعتمادي سفير Maňa Saudy Arabistany padşahlygynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowluk täýär ilçi hökümini hormatly prezidenti ananç hatyny gowşurmak wagtymy ýeter etdi. Duşuň guralanlygy üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirýän. Men Türkmenistanyň hormatly prezidentine ikim koddesiň hyzmatkäri, onuň aly hedreti Saudy Arabistanyň padşahynyň hemde mirasçy şahzadasynyň dogunlyk salamny we mehirli arzularyny ýetirdim. Bilşiňiz ýaly Saudy Arabistany padşahlygy bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklar güýdbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alqaýdýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary Kyrgyzstanyň syýasy, ykdysady, tüwda we medeni ulgamlar ýaly ugurlarda hassa işeňleşdirer diýip umyt edýän.
Türkmenistan'ın prezidentinin Saud Arabistany padşahlygyna amala aşan resmi saparynyň çäklerine bir näçe alaşyklary gol çekildi. Şol alaşyklary durumçy geçirmek biziň borjumyz bolup durýar. Öýdara gatnaşyklary has ýokary derejä çykarar diýip umyt edýän. Sag bolun. Häzir sizi hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşadýas onu şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow uzak wagtyň dowamyna ýurtlarymyzy, hemem halklarymyzy baglanşdyrýan hoşniýetli gatnaşyklardan ugralmak bilen biz Jenap Said Osman Ahmet Suweydi Saudi Arabistany paşalygynyň Türkmenistanaky adatan daşary dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemegi maksada laýyk hasapladyk. Oňa ynanylan wezipeni ýerine ýetirenne sizin gollaw bermeňize we önem bildirmeňize umyt etmek bilen onuň biziň adymyzdan sizin Al-Hedratiňize aýtjak zatlarynyň ählisine ynanmaňyzy haýyş edýän. Sizin Al-Hedratiňize uly hormat goýmak bilen berk jan saglyk we bagtyarlyk ýurduňyza we halkyňyza bolsa awadançylyk hemem rowaşlyk arzu edýäs. Iki mukaddesliň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud Saudi Arabistany paşalygynyň padşahsy. 26 iyulda hormatly prezidentimiz welaýetlerin häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu millili zirmez mewsumlaryň owa hojuluk işleriniň alınıp barlyşy barada durup geçdi. Şunuň ýalam hormatly prezidentimiz bolganda nowatdaky berja edilmeli işleň giň toplumny kesýetledi. Ýurdumyzyň ahal Balkan daşawly we Pomar welaýetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan gaýry goýulmasy wezipeleriniň durmuşa geçirilmegi barada giň işlerini görüň edildi. Sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynyň dowamyna hormatly prezidentimiz şu ýyllarky alınıp barýan mewsumlaryny işleň esasanam gowçulary ýygyk etmekliň geljek ýylyň hasyly üçin goýuluk bugdaýyň ekişine taýýarlyk görmek, depkinlerini güýçlendirmek, sähelçede gowşadylmaly däldigini belledi. Gowçulary ýygyk etmekde agrotehnika çäreleň puhta berjaý edilmegini gazanmak barada durmuşa geçirmeli çäreler dogrusyny durup geçmek bilen mellili zirmez degişli ýolbaşlary anyk görkezmeleri we taşyrklary berdi. Çünki bu işleň ýokary derejede geçirilmegi Türkmenistan parahaçylygyň anaşmaň watyny ýylynyň bele sepketleriniň görewdir. Şeýle-de munyň özi ýurdumyzyň elatyny özümizi önürleýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmege ýardym berer. Welaýet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleň berjaý edilmegini gazanmak üçin ähli çäreleň görüljekdigi belenildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleri bolan gowçulugyň hatar aralaryny bejermek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek hemem ösüş suwuny tutmak işleriniň agrotehnika talaplara laýyklykda geçirilmeligi barada birin görüň edildi. Bu çäreler mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň belenilýän ýylyna ýokary netijeleň gazanylmagyny öpçün eder diýip çykyşlarda aýdyldy. Gahryman arkadagymyzyň döredip berýän mümkinçilikleri ýer eýeleri barada edilýän uly aladalar gymmatly çegmal bolan pagtanyň önürüşini hasam artyrmaga giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyly welaýetlerde pagtanyň bol hasylynyň ýetişdiriljakdygyna ynam uludyr. Munyň üçin häzirki döwrüň işlerini ýokary derejede berja etmek zerurdur. Şonu öňde barjy tejribelerden hemem ilmiň soňky gazananlarynyň peýdalanmak möhümdir. Bulary barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna birin teljirme berdiler. Şunlar gowçu meýdanlaryna alyp berilen işler gowunurjydyr. Bu pagtanyň bol hasylyny kemale getirmegiň möhüm şertleriniň biridir. Şeýle-de maslahatlarda goýuluk bugdaýyň ekişine ykjam taýýarlyk görmek, bu wagtda ekiş geçirijek meýdanlary taýyk kesitlemek, tohumlyň taýýarlanyşyny aýratyn gözegçilikde saklamak, bu mewsum teknikalary hemem owa hojuluk gurallaryny ykjam taýýarlamak, işlere täzeçe tehnologiýalary, ilmiň gazananlaryny hemem öňde barjy tejribeleri ornaşdyrmak hakynda da durup geçdiler. İşleň toplumlaryň gurulmagy ýokary netijeler gazanmagyň esasy şertleriniň birdigi belenildi. Şeýle-de maslahatlarda gowçulary ziýan berýän mörmöjeklerden hemem kesellerden goramaň wezipelerine de aýratyn öňt berildi. Bu wagtda degişli gulluklyň işlerini göwnüje ýoly goýmak gerek diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar belediler. Şeýle-de gant şoňlarynyň hemem şalynyň bol hasylyny kemale getirmeň wezipelerine de öňt çekildi. Ähli işleň meýnamalar esasyna gurulmagy ýokary netijeleri gazanmagyň esasy şertleriniň biridir. Maslahatyň dowamyna pagta ýygymy mewsumyna taýýarlyk görmegiň wezipelerine de öňt çekildi. Bu wagtda taýýarlyk işleriniň ýokary derejede we gurumçylykly alyp berilmek üçin ähli şertleň döredilmeginiň zerurdygyny ýytyldy. Häzirki döwürde owa hojuluk tehnikalaryny hemem gurallaryny netijeli peýdalanmak möhümdir.
işleň meýilnameleri esasında toplumyň ýerine ýetirmegini öpüşen etmeň zerurdygyna da öz çekildi. Şanly garaşdyrylmyň 30 ýyllygyny munasyp garşylamak hem Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyny durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça gonurjy netijelerini gadanylmagyny öpüşen etmek häzirki döwrüň baş wezipesidir. Oň ýerine ýetirmegini goşunty goşmak hemmeleň borjudyr diýilip maslahatlarda belenildi. Şeýle-de maslahatlarda mallarçylyk ulgamyny ösürmek wezipeleri barada giňişlerini pikir alşyldy. Maslahatlarda beýik garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli ulanylmagy berilmek meýilleşdirilýän detgallarda işleň gurulşy barada jekmejek gurun edildi. Hemem olary birin seljerme berildi. Bu işlerde hili esasy görkezji bolmalar diýilip çykyşlarda aýdyldy. Aýratyn işçiňligi we maksady okullygy bilen tabaklanan maslahatlara gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. 32-nji Tomuzka Olimpiya oýunlaryna agyr atletika boýunça çykyş edýän türgünimiz 2-nji orny egelep kümüş medaly munasip boldy. Türgünimiziň baýrakly orny egeleme gonurjy wakadyr hem mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygyna öz boşly sowgatdyr. Я благодарю многоуважаемого президента за то, что он создал такие условия для спорта. Я посвящаю эту медаль нашему президенту и нашему туркменскому народу в честь 30-летия независимости Туркменистана. Biz bu ýarşa topormaz bolup ýokary derejede taýýarlyk gördük. Munyň üçin bolsa bize ähli şertler döredildi. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen biziň ähli taraplaryň bu ýarşa taýýarlyk görmegimiz üçin dolu mümkinçilik döredildi. Bize öz işine ussat tälimçiler tälim berdiler. Biziň çeken ýadawsy zähmetimiz öz netijesine berdi. Men hormatly prezidentimize şeýle ýokary derejedäki ýarşlara gatnaşmaga döredýän mümkinçilikleri ýaşa dolu taýýarlykly gelmegimiz üçin eden ähli tagalalarına sağ bolsun aýdýan. Men geljekde de şeýle awraly ýarışlarda mukaddes togmuzy belentde pasyrdatmak üçin ähli tagalalar mederin sağ bolun. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalarynyň netijesinde kemil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, önümçilik bölümleriniň durkunyň täzelenmegi, kärhananyň kuwatynyň edgiderli artdyrylmagyna öňürleýän önümden hil taýdan ýokary derejede çykarylmagyny özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Baýry önümçilik kärhanalaryň Beýram Türkmen Hime döwlet konserniň garamagynaky Türkmenabadyň hime kärhanasydyr. Joşguly zähmet üstünliklerinden galkynýan Türkmenabadyň hime kärhanasynyň himýetçileri mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň uludan dawralandyryljak Türkmenistan parahaçylyk öňeşmän watyny ýylynyň her bir günni ýokary zähmet görkezlerini beslemegi öz öňlerine baş maksat edinýärler. Kärhanada geçen aýyň jemleri boýunça ýordamyň owakyjylygyny giňden ulanylýan fosforly mineral dökünleri möhüm ziýansızlanyrjy serişde gazaplanylýan xlorly heki şeýle-de hime senatyna möhüm ähmiýete ýolun kukurt kislatasyny öndürmekde öňe münasip işler alınıp berildi. Kärhanada täze döwre we kukurt kislatasynyň önümçiliginiň işe girilmeginiň netijesinde kärhananyň önümçilik kuwaty epesle artdyrylyp, taýýarlanylýan önümiň hil taýdan ýokary derejede çykarylmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Döwre we önümçilik detgasyna işiň tehnologik ýygyderligi kukurt eredici we süzüji bölümlerde peç hemem täsirleşdirici bölümlerde absorpsiýa suwuň dozuny aýyrjy, suw sowadyjy bölümlerde suw aýlyw hemem turbina bölümlerine amal aşyrylýar. Awtomatik usulla dolandyrylýan önümçilik detgasynyň işi tejribeli hünärmenleri ananyp, önümiň hiline aýratyn gözegçilik ýoly goýulan, ýüreti awzallaşdyrylan barlahany şertlerine gelýän çyýmalyň ýagny kukurdyň düzüminde saklanýan organik maddalary, olaň çyýglygyny, turşulygyny derňemäge şeýle-de taýýarlanylýan kukurt kislatasynyň düzümini ýakylmadan soňky galynlygyny, azot oksini, durlugyny, hemem götürümlerdäki konsentrasiýasyny barlamagy derňewleri şalt we taýyk ýokary derejede geçirmäge mümkinçilikleri bar. Kukurt kislatasynyň önümçiliginden başga da kärhananyň beýleki önümçilik bölümlerini önümleň durly görüşler taýýarlanylýar. Şol sana buýurmalar boýunça ýoly goýulan elektrolitin, gaz görnüşli kislorodun, oksigumatyň, polietilen turbolarynyň önümçiligi belenmäge münasipdir. Hime kärhanasynyň agzy reşgärleri eşeretli zamanamyzda döretmäge, öňjeli zähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin gahrman hime mehriban arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne hususy ulgamyň önümçilik kuwaty kemilleşip, bazar gatnaşyklaryna bätleşi ukyply, ýokary hili önümleri önürmekde ul ösüşleri gazanylýar. Eşewur telekeçilik ihlat bilen yerli çegmalyň hasabyny önürilýän guruluş önümleriniň möçürlerin barha artýar. Eçerki bazarlarymyz bilen birlikde daşar ýurt bazarlaryny ul eslebilirliýän guruluş önümleriniň hataryny Mara welaýatynyň Owuzhan etrawynaky Agýany husus kärhananyň işçileriniň önürýän agaç gyrnysynyň dıkydlandyrlygyny gatlagyny görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmak barada edýän aladalarinden ruhlanyp zähmet çeken Owuzhan etrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Agýany hususy kärhanasynyň bu ýeri gowrumly önümçilik detgatynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň guruluşyk önümlerini bolan ösün isleglerini kanatlandyrmakdan ibaretdir. Ýurdumyzda ilkinji bolup gowuşudan we agaç gyrnylaryndan önüme önürýän bu detganyň umumy tutýan meýdany 3,5 hektar bolup onu önümçilik ýylmaýjy, laminýerleýji, barlakhana bölümleriň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäniň ösün döwletleriň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpüşün edilipdir. Önümçiligiň çegmalynyň 70 götürümini gowuçudan we agaç gyrnylaryndan bolmagy desganyň esasy aýratynlygydyr. Agaç gyrnysynyň dykydlandyrılan gatlagyny taýýarlamak üçin zeruri bolan ýerli çegmal ilkinji nowatda barlakhana bölümine gözden geçirilip, oň dykydlygy we çeýiligi barlanýar. Soňra önümçilige goýuberilýär. Bu hususy kärhana içerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan isleglerini kanatlandyrmagy uly ýardam edýän kärhanalaryň biridir. Türkmen telekeçileriniň ahlaty bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary hili guruluş önümleriniň uly täpgirleri öňürilýär. Ýokary hili taýýarlanylýan dürli reňkli önümler, dürli görüşli mebelleri, tekjeleri we gapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde we beýleki guruluş işlerine ulanmak üçin amatly guruluş önümi bolup durýar. Bu kärhanada geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilene önümçiligiň depkiniň hasam ýokurlygyny aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde esasen uzunlygy 2 metr 75 sm, eni 1 metr 83 sm, galyňlygy 16,18 mm barabar bolan guruluş önümi önürilýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda içerki bazarlarymyz öpçün edilýär. Hemem daşary ýurt bazarlarynyň bir näçesine de eksport edilýär. Ýurdumyzda guruluş önümleriniň bolşulygyny öpçün etmek barada işlere münasip goşantlaryny goşýan bu hususy kärhananyň telekeçileri hususy ulgamy ösdürmek barada uly işler alyp barýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşdy baky betarap diýarmyzy ähli urlarda okulny ösüşler gazanýan döwleti öwürmek, halkymyzyň abadan bagtyar durmuşyny öpçün etmek, ýaşaş durmuşymyzyň hil derejesini ýetirli ýokurlandyrmak maksadyna gönükdiren giň gerimli özgertmeleriniň urwaşlyklary beslenmegine ýurdumyzyň hususy işewurlarynyň münasip paýy bardyr. Türkmen hususiýetçileri milli ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryny netijeli işler alyp barýarlar. Balkan welaýatynyň telekeçileri şunun ýaly asylly maksady öňde goýup mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk taryhy senetini münasip zähmet sowgatlar bilen garşylaýarlar. Balkan welaýatynyň Türkmen şehriniň çägine ýerleşýän Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti hormatly prezidentimiziň dünýäniň öňde barjy tehnologiýalarynyň hyzmatynyň peýdalanmak arkaly ýerli çegmallary Senagatydan gaýtadan işlemek, şeýle-de olardan içerki sarp edijiliň ýokary isleglerine laýyk gelýän dünýä bazarlaryna bäsleşik ukyply önümleri önürmek babatdaky talaplaryna münasip goşunt goşmagy başarýar. Bu ýerde polietilenlen, polipropilenden şeýle-de goşulýan tehnologik serişdelerden ýagny toplumyň gaplanylýan dürli önümlüň haritlaryň ýüklenilmegi düşürilmek üçin zeruri bolan 2 gatly ýukasy plastmas tekjeleri önürilýär. Önümiň bu görnüşi dürli haritlaryň gyýtga watyň içinde ýüklenilmegine, düşürilmegine, şolar wagtyň özünde de ammarlarda talaby laýyk ýerleşdirmegine, uzak wagtlap saklanylmagyna möhüm ähmiýet ýedir. Ol harit dolanşygyny wagty tagşytlamagy, serişdeleri netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Hut şonuň üçin hem hususy kärhananyň önürgen önümlerine islegillergen müşterilerin hatary ýygydarlar diýär. Hojalyk jemgyýetiniň ýurdumyzda ýerli çegmal serişdelerini Senagatydan özleşdirmek arkaly önümiň şunuň ýaly görnüşi önürgen ilkinji hususy kärhana bolmagy aýratyn bilinmegi münasipdir. Kärhananyň hünärmenleriniň berýän maglumatlaryna salgylansak, bu ýerde önürilýän plastik ýukasy tekjeler agram derejeleri babatda ýeňilligine garamadan götörjüligi babatda ýükleri daşyma niýetlenen şunuň ýaly tekjeleň agaç görnüşleri bilen diňe bir bäsleşige ukyply bolmak bilen çäklenmän eýsem bir näçe artykmaçlyklary arkaly tapawutlanýar.
plastik tekçelerin dört tarapından hem yük götürmäge niyetlenen enjamlar bilen barmak mümkündür. Daşky howa gurşawnyň täsiri asyryna mümkün bolan gurulmak, jaýrylmak, çüýremek hadisalaryna uzak wagtlap durnukludur. Howply kimim ýeti hemiki serişdelen ýaramat täsirlerine, soğuk hemem gyzgyn howa şertlerine çydamlydyr. Ýukasy tekçelerin bu görnüşini gyzgyn bug bilen hem ýup bolýar. Olar aňsat arasalan ýa-kimim ýakamsyz isleri özüne siňdirmeýär, çyýglylyk saklamaya, plastik tekçeler önümlüň ähli görünüşlerini yüklemekde, düşürmekde, daşamakda hemem saklamakda netijeli peýdalanyp bilinär. Plastik tekçeler bir neçe ýyldyk ulanmak mümkinçiligine eýe bolmak bilen birlikde ular hatardan çykan ýagdaýyny senagat taýdan gaýtadan işlenmäge değişlidir. Senagat plastik hojalyk jemgyýeti tekçeleri öndürmek işlerini ýöreto buyurmalar esasyna alyp barýar. Häzirki wagtda kärhananyň önümleri Gyýalnydaky polimer zawodyny, hemem Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny eýdigderli ugrudulup durulýar. Elkinji tapgyrda kärhana önümiň bu görnüşiniň ýylly 240 000 sanatyny öndürmäge şertleri öpçüne diýen önümçilik ulgamynyň işini ýola goýdy. Müşteriliň barha artýan islegler nazarda tutulup, kärhana ikinji önümçilik ulgamyny işe girdimen kötüsünden geldi. Netijede kärhananyň ýyllyk önümçilik kuwaty 2 hisse ýokurlandy. Kärhanada awtomatlaşdyrylan usulla dolanyrlayan enjamlardyr. Tehnologiýalaryň dogruwaplygy önümlüň ýokary hil derejesiniň gözbaşy bolup durýar. Ýene-de bir bellenmeli zat sarp edilýän islegler göz öňüne tutulup, kärhanada öndürilýän önümlüň görnüşleri artdyryldy. Öň hojalyk jemgyýeti plastik tekçelerin iki görnüşini öndürýän bolsa, indi oň keçi ölçegdäki görnüşiniň önümçiligiň ýoly goýulynyny bellemek gerek. Önümiň bu görnüşi diňe bir içerki bazarda däl, eýsem daşarky sarp edilýän ýokary isleginden peýdalanýar. Alyp barýan depkinli işler hususy kärhananyň agzy bir zähmi toporunyň ýordamyza keçi we orta telekeçilik ösdürmekde döwlet derejesinde edýän bemeçer aladalar üçin gahrman prezidentimize bolan hoşallyklarynyň münasip beýanyna urilýar. Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen wagtyny ýylyna belen sepkitlere tarap önemli barýan kärhanalar hormatly prezidentimiziň ýordamyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmekde öňde goýýan aýdyň wezipelerinden ugralyp durly görnüşli ýokary hil önüme öndürmekligiň hötdesinden gelýärler. Şeýle kärhanalaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministriniň Daşow şäherindäki Çeper Tekin kärhanasy bar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki Çeper Tekin kärhanasyny işlen göwne jaý şunyň talabyna laýyk alınıp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Kärhanada tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar ornaşdyrylyp, olar hunermenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Türkmenistan parahatçylygyň we anajmaň watany ýylyna täze görnüşli önümleň öňürilip başlanmagan belenmäge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öňürilýän önümleň köpüsiniň buyurmalary esasyna taýýarlanylýanyny belenilmäge değişlidir. Oňa ýurdumyzyň senagat guruluşy owy hojalygy, bilim, medeniýet, saglyk goraýyş pudoklaryna niýetlenen ýokary hilli önümleň öňürilmegen dolu şaýatlygy diýär. Kärhananyň önümleri Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligine degişli bolan vilayetdäki dükanlarda ilata getirilýär. Kärhanada öňürilýän önümleň arasynda uly ýaşlylar we çağlar üçin türli görnüşdäki giyimler, maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan ýorgun şöklen, ýatsyklan we beýleki türli görnüşli haritler, hasahana giyimleriniň, aşbedler üçin penjeklen, kärhanalaryň işçiler üçin ýürütüleşdirilen giyimler bolmak gowunurjy ýagdaýdyr. Şonuň ýalym kärhanada uly ýaşlylara we çağlara niýetlenen bölek satyw üçin täze biçigdäki bäsleşige ukyply dürli görnüşdäki eşikler öňürilip başlandy. Köp görnüşli önümleri öňürmekde kärhanada zähmet çekýän eli Çeper Tekinçiligiň ihlasly zähmetleri ýerine düşýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşun toşmak bu ýerde baş maksady urildi. Çeper Tekin kärhanasynyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hesaplanýan dokma pudany berýän ýa-dowsy ünsü gollagy üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 27-nji iýulda saat 20-den 28-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäpdirýän bulutly howa bolup ýağşar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirad günatardan telesekund 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gijetine 24-29 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus yssyk bolar.
Ahal vilayetine ütkeptiren bulutlu hava olup demada kuna oradan teylesi kuntu 9-14 metr etken şimal ötür hava gecesine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Mara vilayetine azken bulutlu hava olup demada kuna oradan teylesi kuntu 9-14 metr etken şimal ötür hava gecesine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Levap vilayetine azken bulutlu hava olup demurad kuna oradan teylesi kuntu 9-14 metr etken şimal ötür hava gecesine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 36-41 gradus ısı olur. Daşoğlu vilayetine ütkeptiren bulutlu hava olup demurad kuna oradan teylesi kuntu 9-14 metr etken şimal ötür hava gecesine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava olup demurad kuna oradan teylesi kuntu 9-12 metr etken şimal ötür hava gecesine 25-27 gradus mayıl, gündüzüne 37-39 gradus ısı olur. Yurdumyz boýunça ýyl aýynyň 28-ine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda Thomas pasynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhretiniň adamyň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-e çenli güýçli bolýar we günüň gyzgyny howry saat 20-e çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tuzun bölejikleriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen howa şeritleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şuňdan baglykda howanyň oňsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy hemem Thomas pasynyna günüň ýeti şöhretinden gorunmagy maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler weslenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzy döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.